İsa kölün yakasyna halka yine öwretmäge başlady. Daşına şeýle uly mäherläniň üýşenligi derarly kölläki bir gaýga minip oturdy. Tutuş mähelle bolsa kölün yakasyna gury ýerde durdy. İsa olara tymsallar arkaly köp zatlar öwretdi. Olara şu tymsaly görünmerdi. Gulak asyň. Bir daýhan ekin ekmäge çykýar. Ekip ýörke, tohumlaryň bir näçesi ýoluň üstüne düşýär we guşlar gelip onu çokýarlar. Bir näçesi topragy az, daşly ýere düşýär. Topragy çuň bolmansoň, olar tiz gögerýär. Ýöne gün gydanna, kökleriniň ýokdugy derarly olar solup guraýarlar. Bir näçe tohum tikenleriň arasyna düşýär. Tikenler ösüp olary basýar. Şeýlelikde olar hasyl bermeýärler. Bir näçesi de gowy ýere düşýär. Olar ösüp, köpelip, käbiri 30, käbiri 60, käbiri hem 100 etse hasyl berýär. İsa onsoň olara, "Eşitmäge gulagy bar adam eşitsin" diýdi.